mehmonlar garm ovoz kelmasa, sizlardan katta iltimos kelinglar. O'rnimizdan turgan holda chiroyli gulduros qarsalar olsinlar. Kechamizning shahzodasi hamda shahrizodasi, ya'ni kelin kuyovimizni to'y davrasiga ajoyib kuy-navolar bilan chorlab qolaylik. Qani ketdik, to'ylar muborak bo'lsin. Chol sozanda shirin sozing, ko'rgin kelin kelmoqda. Muqaddas qadam tashlab. Baxtli juvon kelmoqda. Marhamat. You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you past the satellites. You can see the world you brought to life, to life. So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire, on fire. Yeah, I'll let you set the pace. Cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting for? Love me like you do, la la, love me like you do, like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? Love me like you do, la la, love me like you do, like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Yeah. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? I'll let you set the pace. Cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting? Like you do, love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? Love me like you do, la la, love me like you do, like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? Bundan aplodismenti. Elchan hurmatli mehmonlar, chiroyli gulduros Sirojidin ukajonim, singlimiz, go'zal, betakror kelinimiz Arzigulxon qo'shganingiz bilan qo'sha qaranglar. Shu yerda Sirojiddinning mehribon onajonlari bor. Yaqin opamizga ham bitta salom. Onaning ushbu oqshom ko'rib o'tirgan yaxshi kunlari. Onam bor dunyoda hayot yashash boshqacha deydi. Kelin salomlar qaynonalariga, bitta kelin salom kelinlaridan. Har bir insonga farzandini mana shunaqa kelin salomlarini olish nasib aylasin. Kelin salomlari muborak bo'lsin, Yangil opa. Бурные аплодисменты, chiroyli guldiroz, shovqinli el chaqmoqli hurmatli mehmonlar. Yangil aytimizni kelinimiz muborak bo'lsin, kelinlarimiz salomlari muborak bo'lsin. Yoshlarimiz qo'shiqlarimizdan aql cho'g'liq yo'g'liqlarim omad kunlarini ko'rmak sizni nasib eylesin. Safar ağam bilan birlikda guldiroz qarsak katta rahmat. Hey! Yoshlarimiz baxt kursilariga uzatamiz. Yig'lash yo'q. Suratchidan marhamat. Baxt kursisi sizni kutib turibdi. Baxt stoliga, dasturxoniga taklif etamiz. Rahmat, shahzodalarimizga katta rahmat. Assalomu alaykum vatandoshlar, mahbuba qalamqoshlar, bahodir nodirlar, ulug' ishga qodirlar, fidokorlar, assalom ijodkorlar, assalom. Ushbu oqshom ko'rib turishingizdek Davletovlar sulolasi katta to'y tantanaga to'lib turibdi. Ya'ni Safar akamiz hamda yengamiz Jamil yengamiz jondan shirin bo'lgan farzandlari Sirojiddinning hamda ularning bugundan boshlab umr o'rtog'i bo'lajak go'zal va betakror yagona kelinimiz Arzugulxon kelinimizning baxt visol kechalari nishonlari ekanlar. Yoshlarimizga omad, baxt, sihat, salomatlik tilab qolamiz hamda kechamizni yoshini boshlar, yosh kichik kishilar degan maqomga rioya qilib, to'y davrasiga kuyov bolamiz Sirojiddinning ammalarini taklif qilib qolamiz. Elimizning, xalqimizning xizmatida bo'lib kelayotgan insonimiz Ozod opamiz guldiroz qarsaklar ostida davramizga kelib turibdilar. Assalomu alaykum. Ammam, ammam keldi, hammam keldi dedi azaldan xalqimiz. Ammasi bor insonning omadi bor. Sirojiddin, endi yeringizdan turib bir ehtirom ko'rsatasizlar, to'yimizni boshlab yuborsalar. Assalomu alaykum yana bir marotaba. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mehmonlar, mezbonlar, opa singillar, do'st yorlar. Xush keldingizlar. Bugun Soyizjon, jiyanim, o'g'lim, yakışıklım, canım, dilim, her şeyim, baxtli bo'l jonim. Bugun Davletovlar oilasida to'y tantana. Allohjon bu ikki yoshga baxt bersin. Do'stlar, opa singillar, bugun Allohning izni bilan hammangizdan iltimos qilamanki, bu to'y juda go'zal kechsin. O'ynanglar, kulinglar, ichinglar. Hammangizni 8 martlaringiz muborak bo'lsin. Xush keldinglar. Bugun juda to'y go'zal kechsin. Yoshlar baxtli bo'lsin. Seviyorum hepinizi. To'y ochiqligini e'lon qilaman. Yeyinglar, ichinglar, dans qilinglar. Guldiroz qarsak bo'lsin. Shovqinli chaqmoqning katta rahmat opamizga. Hurmatli do'stlar, mana to'yimiz, tantanamiz chiroyli hamda shodiyona fursatlarda boshlandi. Aziz turkman xalqi, ushbu oqshom hammanglarning yuzingizga kulgu, tabassumlarni ko'rib benihoyat xursand bo'lib turibmiz. Qaranglar, Sirojiddin hamda kelinimiz Orzugulxonlarning to'yi bugun 8 mart xalqaro ayol qizlarimizning kuniga kelib tushdi. Demak, davramizdagi hamma ayollarimizni chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Ayyominglar muborak bo'lsin. Opajonlarim, farzandinglarni yaxshi kunlarni ko'ringlar. Singillarim, yaxshi bo'shangalarga kelin bo'linglar ilohim. Onajonlarimiz, omadinglar bersa ilohim sizlarni. Qolaversa, shu yerda xolalar bor, ammalar bor. Barchalarga katta rahmat. Hurmatli Turkmanistonli erkaklar, gelin Turkmen zenanlar uchun bir gezek el çarpalım sizlerden mutlaka hain. Enelerimiz için, doğumlarımız için, uyalarımız, ekelerimiz için. Sağ olun, başınız aman olsun. Size de şu yağ to'ylardan, omad kunlaridan yetirsin. To'yimiz boshlandi azizlarim. Yaxshi kayfiyat sizlarga hamroh bo'lsin. Navbat esa kuy navolarga, ajoyib taronalarga beramiz. Kechamizni sho'x-sho'x kuy navolar, ajoyib sadolar bilan davom ettiramiz. Bugungi kun Sirojiddin ukamizni izzat hurmat qilib bir necha san'atkorlar kelgan. Sizlarning qatorida ushbu oqshom o'zining ajoyib kuy-navolari, ajoyib taronalari bilan sizlarga xizmat qilaman deb qo'llari ko'ksida shay turgan ukamiz, yosh istedod sohibi, yosh umidlarimizdan, o'z sohasining zo'r mutaxassisi Qobuljon Rustamovning ajoyib taronalari ushbu oqshom sizlar uchun yaraydi. Demak, Qobuljon akamizning ajoyib taronalaridan bahra olamiz. Yana bir marotaba azizlarim, hammanglarga omad, baxt, sihat, salomatlik tilab qolamiz. Yuzingizdan kulgu, tabassum hech qachon arimasin deymiz. Ko'ngil, ko'ngillar har doim nurlarga to'la. Bu dunyoning zavqiga to'lganlar bormi? Ayting do'stlar, to'y tantana chiroyli puli. Yaxshi kunlarga yetgan ham bormi, yetmagan ham bormi? Yetganni ham yetirsin, yetmaganni ham yetirsin. Qani ketdik, to'ylar muborak bo'lsin. Avvalambor assalomu alaykum azizlar. To'yga kelgan mehmonlar. To'ylar muborak bo'lsin, ikki yoshga baxt tilaymiz, uzoq umr. Hammangizga 8 mart bayrami bilan davom etamiz. Biz Yarim güzel hur bo'lsin, yuzlarida nur bo'lsin. Mingta dilbar kerakmas, bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. Yoring go'zal hur bo'lsin, yuzlarida nur bo'lsin. Mingta dilbar kerakmas, bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. So'zi ko'zidan go'zal, ko'zi yuzidan go'zal, og'zi o'zidan go'zal, bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. So'zi ko'zidan go'zal, ko'zi yuzidan go'zal, og'zi o'zidan go'zal, bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. Yeah. Bo'lmasin xiyonatkor, jabru yomon jafokor. Undan ko'ra vafodor bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. Bo'lmasin xiyonatkor, jabru yomon jafokor. Undan ko'ra vafodor bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. So'zi ko'zidan go'zal, ko'zi yuzidan go'zal, og'zi o'zidan go'zal, bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. So'zi ko'zidan go'zal, ko'zi yuzidan go'zal, og'zi o'zidan go'zal, bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. Qolmagin diling g'ashlab, yurmasin ko'ngil xushlab. Bassin oyga boshlab, bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. Qiynalib sog'inishga, butun umr sevishga, arzisin jon berishga, bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. Arzisin jon berishga, bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. Otabek yanaga olinglar. Narvani olaman ketib. Odam topaman. Odam emasman aka. Yo'q odamlar. Normal soching bo'yini Tingladim Majnun kuyini Bilmay taqdirning o'yini Seni deb yashayman dunyoda To'yolmay soching bo'yini Tingladim Majnun kuyini Bilmay taqdirning o'yini Seni deb yashayman dunyoda Bir shirin seni o'ylamoq bir shirin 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 Gullarsiz bahor ham bahormi Zilolsiz anhor ham anhormi Sochlaring aldamchi yormi Sen deb yashayman dunyoda Bir shirin seni o'ylamoq bir shirin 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 Barchalaringizga katta rahmat. To'y tantanamiz davom etadi. Bugun kelindir kuyovimiz Sirojiddin hamda Orzugul singillarimizdan katta-katta sovg'alar bor mehmonlar uchun. Viktorina, sovg'a sarpoylar, so'roq javob, o'yinlar. Hammalarga omad baxt tilab qolamiz. a. Shu yerda raqslarga navbatni beraylik deb turibdilar. Albatta hammamiz boya aytib o'tganimdek ajoyib san'atkorlar kechamizning mehmoni bo'lib turibdilar. Navbatni quyi ajoyib taronlarga beramiz. Undan keyin viktorina o'yinlari, sovg'a sarpoylar, qizlarimiz, kelinlarimiz, opa singillarimizga, onajonlarimizga atalgan sovg'a sarpoylar bor kelindir kuyovimizdan. Hammalarga omad bersin. Endi azizlarim hammalarni to'y davrasiga chorlab qolamiz. Xushovoz xonandalarimizning ajoyib taronalardan bahra olamiz. Asal qandni maqtashadi boli bilan. Go'zal qizlar chiroylidir holi bilan. Yigit bilan qiz sevishsa uyat emish, qaysi kampir sevishmagan choli bilan. Sevishganlar maqsadiga yetaversin. San'atkorlar shirin kuyib kuylayversin. Harakatli davra sizniki, to'ylar muborak bo'lsin. Qobuljon Rustamovning ijrosi. Marhamat aziz mehmonlar, hammamiz o'ynaymiz. Ben sana ayıtayım yarım Sana gönül versem alayım Sana gönül versem alayım Arsa sabrına yuttun kararım Arsa sabrına yuttun kararım Sana gönül versem alayım Sana gönül versem alayım Riştesi bilen bilen bağlarım Hasreti bilen bağlarım Riştesi bilen bilen bağlarım Hasreti bilen bağlarım Yettiği yola karab yılan Yettiği yola karab yılan Sana gönül versem alayım Sana gönül versem alayım Hazır bilmeni şarkılar Hazır fotoğraf anladırlar Gel gel yalan çeşme yağmurlar Sana gönül versem alayım Gel yalan çeşme yağmurlar Sana gönül versem alayım Sana gönül versem alayım Benim başım senin şükrün kuzudur Endi azizlar, urf-odatimizga binoan sovg'a sarpoylar bo'ladi, to'y tantanalarimizda yaxshi kunlar bo'ladi. Kelindir kuyovimizni davramizga chorlab qolmoqchimiz, sarpo kiydirish marosimi, ya'ni turkchasiga aytsak, taqi taqish marosimiga chorlab qolamiz. Sozandalarimiz ajoyib sozlar bilan qo'lda turasizlar. Suratchidan go'zal betakror kelinimiz Orzugulxon davramizga kelinglar. Ushbu oqshom mehmonlarimizning ataganlarini qolaversa bizlarga ham nasib qilsin shunaqa yaxshi kunlar degan insonlarni urf odatimizga binoan yoshlarimizga guldiroz qarsak chalib tursanglar azizlarim sizlardan katta iltimos shovqinli el chalmoqlar yoshlarimiz uchun endi to'y organizatorlari sizlardan katta iltimos taqim taqish marosimiga ya'ni sovg'a sarpoy marosimiga navbat beramiz. Dilafruz, Liliya. Yaqin yenga. Yaqin opamizni davramizga chorlab qolmoqchimiz. Tayyorgarliklarni ko'rgunlarga qadar assalom. Aýlikjum diýmiz. Babajan Rustamov, sozandalarimiz bir daqiqa. Avvalambor yengajonim, to'ylar muborak bo'lsin. Xonadoningizdan yaxshi kunlar arimasin. Sizin halol topaningiz perzentlarimizga, aqtiq cho'liqlarimizga nasib eylesin, yangilinglar. O'zimizning yengimiz, o'zimizning 14'leri kapalı. Komşumuz başımız aman olsun. Biri de- Bugünkü gün Suraç ineğimizin omut günlerini görüp biz de öğren Biri de- şan bir. Allah can 14. burada dine can sağlığını ağız birliğini versin. Suraçiddin onang onam bor dunyoda hayot boshqacha deydi. Onadek aziz insonni topolmaysan. Yaratganim endi onajonlariga sog' sog' Davramizga diqqat qarab turibsizlarmi azizlarim? Surojiddinda onajoniga, kelinimizning onajonlariga atalgan sovg'a sarpoylar bor ekan. Guldiroz Hasena, Elchan bolang hurmatli mehmonlar. Har bir ona farzandining mana shunaqa yaxshi kunlarni ko'rsa ilohim. Yaratganim o'zing ber imkon. Orzularim ro'yob bo'lguncha, onamni sog' tut, meni ham omon, men onamni rozi qilguncha. Fursat o'tib ketmasdan burun, qayg'u onamni olmasdan burun, har doim ko'zlari quvonchda bo'lsin. Onamni sog' tut, meni ham omon, men onamni rozi qilguncha. Onalarimizning shoniga bitta guldiroz qarsak chalaylik azizlar. Enalarimiz-chi? Safar akamga ham to'ylar muborak bo'lsin, Shukur akamga ham kelin to'ylar muborak bo'lsin, kuyov muborak bo'lsin deymiz. Yaxshi niyatlaringiz aytasin deb. Yangilarga yana bir gezek. So'ranmışın bir vaqt ay güne bakıp dünyanın görkünü aydın bersin. Gün hem deyinmişin nurunu seçip dünyanın var görki enedir. Ene, enelerimiz ki. Baş üstüne. Ya hoş geldiniz ve çok mutluyum düğünüme geldiğiniz için. Yani aslında bana söylemediler. Hatırlarım ya. Çünkü söylerdim ya. Her için. Dostlarım, oğlum, bir tane oğlum düğünüme geldiğiniz için çok mutluyum ve size çok teşekkür ediyorum. Yani çok mutluyum. Gerçekten anlatamıyorum. Siz. Bunları çok bekliyorum. Yani yaşıyorum ama gerçekten çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Hoş geldiniz. Misafirlerim. Hoş geldiniz. Artistlerime, artist oğullarıma teşekkür ederim. Videocu oğullarıma teşekkür ederim. Arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Bunlar hepinize teşekkür ediyorum. Çünkü siz razıyım. Bugünü gördüğünüz için. Yani ama çok iyiyim. Teşekkür ederim. Hepiniz dansa davet ediyorum. Hepiniz dansa davet ediyorum. Yani benim bir tanecik oğlumun düğününde hepiniz oynamanızı, şarkıya mutlu olmanızı istiyorum. Bravo. Guldiroz qarsak. Elbette her bir enaning yuragida, qalbida yurak desan arzulari qolaversa, hayajonli daqiqalar azizlar. Onalarimizga shunaqa yaxshi kunlarni buyursin. Katta rahmat. Yamin yengamizga yana bir marotaba guldiroz qarsak chalaylik azizlarim. Har bir ona yaxshi kunlarni ko'rsin ilohim. Demak, Holijon Rustamov, ajoyib kuy-navolar ostida marhamat. Taqim taqish marosimiga, sovg'a serpay marosimini navbatni beramiz. Yaxshi kunlar har kimga buyursin. Uchacak qilmoqni aziz bu oqshom. Dunyo nurini ochganda bugun yaxshi kunlarga yetaylik deydi. Har bir chiroyida o'tgan Näçe ýyl intizar bolup, näçe wagt garaşyldy bu toýa diýdi azizler halkymyz. Marhamat atakanlaryňyz bolsa ketirme diýdi azizlerim. Mundan keyin anjam toý nawalarga anjam taronlarga navbatni beramiz. Kechamiz shoh sovg'alar bilan davom ettiramiz. Sovg'a sovg'a bilan kelgan mehmonlarimizga katta rahmat. Yaxshi kunlaringiz qaytsin. Bobek. Çok teşekkür ediyoruz. Gelin kızı damadın adından Sovg'a sarpoylar kelganlar katta rahmat. Akbar do'stimiz hamda kelinimizga katta rahmat. Hasan do'stimiz hamda kelinimizga katta rahmat. Opajonlarimizga katta rahmat. Husan. Jahon aka guruhi taqdir qilsin sovg'a sarpoylari tug'il kunlarimizga qo'shib o'tmaysin. Marhamat, marhamat, sovg'a sarpoy bilan kelgan do'stlarimiz katta rahmat. Sizlarning ham uka, singlim yaxshi kunlaringizda qo'lcha bo'lib qaytsin kelindir kuyovimizdan. Katta rahmat. Ablalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Yordamimizni qo'yingmi? To'xtab ukamizga katta rahmat, To'xtambek. Ilohim o'ynangin, ham yaxshi kuningda qaytsin, kelinlar kelsinlar. Omading bersin. Katta rahmat. Husan do'stimiz hamda kelinimizga katta rahmat. Yaxshi kunlaringizga qaytsin ilohim. Kelindir kuyovimizdan atab ortgan sovg'a sarpoylaringiz. Katta rahmat. Domlalarımıza Allah tamir yapmasın. Inim omad kunlarimizda qo'shib o'qaysin, kelindir kuyovimizdan. Hoji opamiz, boshlari omon bo'lsin. Yaxshi kunlaringiz, o'g'illaringiz to'yda qaytsin, Xudo xohlasa, kelindir kuyovimizdan quvvatgan sog'lik sarpoylaringiz. Qo'shib qaytsin. Rahmat. Yaxshi bo'lsin, yaxshi kunlaringizda bo'lsin. Onajonlardan bitta gulduros qarshi chalaylik. Mehribon kayfiyatidan sovg'asi paylar. El chaponi hurmatli mehmonlar, shovqin el chaponi to'yda zamonamizda o'zimizni shadiyonimizni qo'shaylik. Yamaniga to'ydan boray bo'lsin, jonim omoningiz bersin ilohim. Boshlarimiz qo'shanlar qo'sha qarashsin. Inim uya sağ olun. Vedat olan hizmetleriniz sizin hem omad kunlaringizga qo'shilib qaytsin. Yaxshilarimizdan gelindirgenimizdan. Ulu Tanrı yalkasın. Abim biraz hızlı olayım. Marhamat. Marhamat, Pakistan ini. Roshan akamızdan. Roshan Bey, katta rahmat. Kelindir kuyovimizning yaxshi kunlari sizning ham yaxshi kunlaringizga qo'shilib qaytsin. Katta rahmat. Ixtiyor do'stimizning oilasidan sog' safoylar. Ilohim yaxshi kunlaringizga qo'shilib qaytsin. Ixtiyor ukamizning oilasidan katta rahmat. Uyam el o'rtadan xizmatlar uchun uni ta'mir yalqasin. Sizni ham omad kunlaringizga qo'shilib qaytsin. Ini Ulu sağ olsun aka, senin birgimizin ardından. Botir aka, sog' bo'l, bratishka, yaxshi kunlaringizdan qaytsin, Xudo xohlasa. Qilayotgan sog'lik qo'llaringiz. Yaxshi kunlaringizdan qaytsin. Katta rahmat. Omadinglar bersin, katta rahmat. Nargiza opamizdan sovg'a safoylar ilohim yaxshi kunlaringizda qaytsin. O'ktam do'stimiz uchun. Sovg'a safoylar muborak bo'lsin. Ilohim sening ham farzand to'ylaringda qaytsin, kelin bilan qo'sha qara, Omading bersin. Akbar do'stimizning oilasidan sovg'a safoylar. Farzand to'ylaringizga qaytsin, Xudo xohlasa. Bo'ldi, rahmat. Rahmat do'stim. Omading bersin. Salih, omading bersin aka, rahmat. Aziz do'stimizning oilasidan Shahnozaxon singlimiz, katta rahmat. Yaxshi kunlaringizda qo'shib o'tasiz. Qilayotgan xizmatlaringiz. Mana hurmatli mehmonlar, qistan alayım sizlardan ulug' ham qanish qistan alayım. Uyan ulug' Tangri yalqasin, ey doktor xizmatlarimiz to'y egalaridan kelindirganimizdan sizni ham omad kunlaringizga qo'shib o'tsin. Sag sag bolar. Ýagşy günleriňizde goşa bolup gaýtsyn ilohym. Aziz ukamyzdan ýagşy günleriňizde goşa bolup gaýtsyn. Suratçydan hem Arzygül kelinimizden. Gulnoza opamizdan sog' salomatlar, yaxshi kuningizda qaytsin opajonim, farzand kunlaringizda qaytsin. To'ra akamizning oilasidan sog' salomatlar, singlim yaxshi kunlaringizda qo'shib qaytsin. Katta rahmat, yaxshi kunlaringizda qo'shib qaytsin. Jamshid ukamizning oilasidan sog' salomatlar muborak bo'lsin, yaxshi kunlaringizda qo'shib qaytsin ilohim singlim. Katta rahmat. Umarovlar oilasidan muborak bo'lsin, yaxshi kunlaringizda qo'shib qaytsin ilohim. Nargiza singlimizning oilasidan sog' salomatlar muborak bo'lsin. Nargiza singlim yaxshi kunlaringizda qo'shib qaytsin ilohim. Gulbar singlimizning, Klara opamizning oilasidan sog' salomatlar muborak bo'lsin. Ilohim yaxshi kunlaringizda qo'shib qaytsin. Sinfdoshlar. Sinfdoshlar, rasmga tushib olsinlar. Sinfdoshlar rasmga tushsin. Ikrom akamizning oilasi, Oliy opamizdan, ilohim farzandlaringizni opa, farzandlaringiz to'yga qaytsin. Kelindir kuyovimizdan. Yaxshi kunlaringizda qaytsin. Ra'no opa jonimizdan. Ra'no opa, yaxshi kunlaringizda qo'shib o'rtaysin ilohim. Sog' salomatlaringiz. Rahmat. Umid opamizdan. Aylanay opa, yaxshi kuningizda qo'shib o'rtaysin ilohim. Kelin o'zingizdan. Opajonimizga katta rahmat, yaxshi kunlaringizda qaytsin. Abim zamanımız şurada. Jamila opamizning oilasidan. Katta rahmat opa, yaxshi kunlaringizdan qo'shib o'rnatsin. Suratchidan hamda Arzugul ukamiz singlimizdan. Ekelerimize uly taňry ýalkasyn. Öýde oturan gymmatlarymyz siziň hem oňat günleriňizde toý dabaraňyzda goşa bolmaýys. Sag boluň. Ukajonlarimizga katta rahmat. Sizlar ham yaxshi ko'changalarga kuyov bo'linglar ilohim. Yaxshi kunlaringizda qaytsin, kelin bo'lgan. Uyam uni ta'mir yoqasin. Sizning o'g'il kunlaringizda qo'shib qaytmoqni yedirganingizda Katta rahmat. Yoshlarimizga bitta gulbiroz qarsak chalamiz, Elcharxoning hurmatli mehmonlar. Undan keyin ajoyib taronalarga navbat beramiz. Suratjiddin. Dilnozaxon singlimizning Ulfat dugonalariga katta rahmat. Sovg'a sarflar uchun katta rahmat. Akalarimiz o'ldirmay yoqasan. Hurmatli do'stlar, hammanglarni to'y davrasiga raqslarga chorlab qolamiz. Omad, baxt hech qachon ketmasin deymiz. Suratjiddin, marhamat to'y dasturxon uchun tayyor tortyapti. Bugungi oqshomimizni bundan ham chiroyli, bundan ham shodiyon o'tiraylik. Demakki, sovg'a sarpoylar bor ekan. Alimjon ajoyib san'atlar. Fatma opamizdan sovg'a sarpoylar. Fatma akamiz Ulug' Ta'mir yalqasin. Yag'in enamizdan javonlarni azizlar. Sizlarni omad kunlaringizda qo'shilib qaytsin. Rahmat. Surajiddin, marhamat to'y dasturxonasidan kutib turibdi. Vaqtimiz ham ozgina cho'zilib qoldi. Endi urf odatimizga to'yimizga chorlab qolamiz. Surajiddin, marhamat Orzugul kelinimiz to'y dasturxonasiga muntazir. Bo'ldi. Ukajon, sovg'a sarpoylar. O'ynab kulamiz. Davramizda серьёзно o'tirgan insonlar bor. Hurmatli do'stlar, bugun серьёзно o'tirish yo'q. Biz so'rov javoblar bor. Yaxshi o'ynaydigan insonlarga hatto televizor bor. Серьёзно o'tirgan insonlar bor davramizda. Серьёзно o'tirish yo'q bugun sizlardan katta iltimos. Hammanglar to'y davrasiga raqslarga chorlab qolamiz. Xushomad xonandalarimizning ajoyib taronalari ostida kechamizni davom ettiramiz. To'ylar muborak bo'lsin. Davraga tush, davraga tush. Qanot yozgin misoli qush. O'ynaganlar bo'ladi xush. Aytgan qo'shiq davomimizga Tamam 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 söyleyeceğiz tamam. Tamam için. Aman aman oynama, aman aman oynama. Yana bitta yaxshi qo'shiqlar uchun davom etamiz. Qani boshmaslar yoshlar. Поехали! Davom etamiz. Davom etamiz boshlamazlar uchun. Xonamizni qo'shiqlardan davom etamiz. Barchaga katta rahmat. O'shamon, yaqinlarda to'ylarga bo'ldi. Endi Yaxshimiz qoladi. Qani ketdik. Davom taklifini Azar katta rahmat. Gulayim Jo'rayeva bitta gul qarshi chalaylik. Gulayim Jo'rayevadan ajoyib tomonlar. Gulayimga hammalarni raqslarga qutlov so'zlari. Yaxshi, baxtli bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Shu arzularing to'g'ri deb tur. Aşkın adı geçince yıllardır kaçardım aşık olmaktan bir anda oldu olmaz. Вместо крепкого вина Я вам музыку сыграю Всем нравится она На востоке, на востоке Что за небо без луны На востоке, на востоке Что за жизнь без страны Что за жизнь без страны Как городок на свете много, самый лучший день прекрас И в Житурах гор высокий, зеленый город Шахризад Как городок на свете много, самый лучший день прекрас И в Житурах гор высокий, зеленый город Шахризад Шахризад, Шахризад, наполнен радостью и светом Шахризад, Шахризад, тебе пою я песню эту Шахризад, Шахризад, наполнен радостью и светом Шахризад, Шахризад, тебе пою я песню эту Men düşünmeýän gözüň ýaşyna Gel bu näme düşündir maňa Asmandan inen zemin agladym Gel günämi düşündir maňa O'zim ko'rib buloqda shu kun Ketolmayin qopti uyiga Ketolmayin qopti uyiga Majnun tol Majnun tol Bir gün gamgyn bolup goşdum goşgyny Öz ýaryma berip söýgi ýaşlygy Ýat ýerlere bermelänem ýaşlygymy Sen meniňki men seniňki jennedim Käbir gyzlar söýüşmäni bilmeýär Söýüşmänem durmuş gurmak bolmaýar Düşünlerem ýaşlyk gaýdyp gelmeýär Sen meniňki men seniňki jennedim Jennedim oh jennedim Sen meniňki men seniňki jennedim Jennedim oh jennedim Sen meniňki men seniňki jennedim Sizler uchun Turkmanistonning bog'larimiz. Qobuljon Rustamov ajoyib taronalar, qani ketdik to'ylar muborak bo'lsin azizlar. Zajgan Baxponova bugungi oqshomimizni chiroyli hamda shodon o'tiraylik. Sizlar uchun ajoyib taronalar. To'xtatmasdan Qobuljon to'xta uka. Hozir mana shu yerda priz bor. Azizlar, 3 minut vaqtingizni olaman. Mana bu konditsioner. Demak, savolga javob topgan insonga mana shu konditsioner beriladi. Ungacha Qobuljon qo'shig'ini aytib tursin. Qabul. Hali ketdik, undan keyin sovg'a sarpoylar beradi. To'pa davramizni tark etmanglar. Bugun Istanbul tomongacha qo'shiq aytamiz, xudo xolasa. Guli. Aziz Sarunchi. Undan so'ng W So, omad. Tutamiz. Yaxshi qo'shiqlardan bittasi. Mavsum qanday? Bor. Hadi Rabbim. İşi kabul. Şu kadar. Ruslan. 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 Adama bak ne Ruslan. Gel. Okuş. Otajon, chacha. Otajon. Bratishka. Ruslan. Eller eşyalarına. Bak yana bitta. Helal olsun. Yaxshilab o'ynaganimizning iloji olmadı. Birgalikda. Hasan qo'shiqlar uchun omad bersin. Haýsy taralara dowam edýär şu aýdym ýene bir sapar. Mana siz üçin. Allah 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 Allah. Bagtly bol ýaşa toýlar bolsun. Ozod qo'lidek ketding, братишка. Yaxshi o'ynadi. Siroj baxtli bo'lasan. Ro'shan. Ayolni. Ayolni. Abi şu. 1, 2, 3, 4. Akbar bir yaşta oynamak. Çünkü 8. Mart. Tarih kutlu. Opalarimiz hammaga. Akajonim omading kelsin. Sovg'a olasizlarmi? So'roqga javob. Kabulchi. Kabulchi, братиша. U sovg'alarni ham chiqarib so'ray qo'yib qo'yaman. Sovg'alarni, sovg'a. Aylanay tarafga. Chiqarib qo'y. Shavas xonadamiz katta rahmat. Yo'q, so'ray qo'y. Darrov o'zim beraman. Mana shu yerda konditsioner. Savol. Suraj bilan kelinimizdan Xudo xohlasa uyingizda yaxshi shamol bo'lganda mana shu konditsioner yoqdingizlar. Savolni eshitasizlarmi? Hali vaqtimiz ko'p. Diktor ukamiz vaqtimizni saqlab turibdi deb mendan xijolat bo'lmaydi. Demakki, azizlar, bir farzandni onasi bitta nima o'g'li bor ekan, bitta o'g'li 10 yoshda ursa ham o'g'il yig'lamas ekan, 15 yoshda o'g'il yig'lamas ekan. 40 yoshiga kelganda ham onasi urar ekan, yaxshi bo'lgin deya, o'g'il yig'lamas ekan. 50 yoshga kelganda o'g'il onasi urganda o'g'il yig'lagan ekan. Yo, to'xtanglar, to'xtanglar. Ana shunda o'g'li yig'lab qo'yvorgan ekan. Nima uchun? Nima uchun? Ha. Yo'q, qizimiz bor. Bugun 8-mart. Keling, ha. Bilasizmi? Потому что u 50 yoshga yetganda onasi og'riydi. Onasi kasal bo'ladi, shuning uchun ham onasi yig'laydi. Qarsak chalamiz. To'ppa to'g'ri. Onam qariyapti, onamda kuch qolmayapti deb yig'lagan ekan. Endi beramiz ha, mana shu ukamizga, singlimizga sovg'a sarpoyni. Suraj Orzuguldan ismingiz nima? Shahnozaxonga gulduros qarsak E, buni olmasmi дорогие мои? Mana bu yoqda boshqacha sovg'a sarpoylar bor. Kichkina kichkina savol beramiz. Telefon iPhone 9 Son Mana bu yoqda bezlimitli kart avtobus uchun. Limit yo'q. Aqbil. So'm bilasizmi aka? Yo'q. 16ni yarısı kaç oluyor? 16'nın yarısı. Mikrofon. 16'nın yarısı. iPhone 9 yok piyasada. 8 16 16'nın yarısı kaç? 16'nın iPhone 9 var ona söyle. 5 iPhone 9 yok piyasada. Aka piyala piyala. 16'nın yarısı kaç oluyor? Kancha? Ha? 16'nın 16'nın yarısı. Beş. El çarpayım. Ben bilmiyorum ne böyle gelin gelin. Bundan keyin katta rahmat. Oo, o el çarpalım. Evet, sazanlar bormi? Sazandamiz. Yana bir so'rovimiz bor. Kerkining o'nta adi, qadimgi adi, Kerki. Kerkining qadimgi adi. Z, al git, al. Yana bir so'roq. Mana shu iPhone 9 keyin yonadi. E buni ben qo'yardi, gulduros qarsak bo'lsa. Kelindir kelinimizdan katta rahmat. Endi kechamiz davom etadi. Yoshlarimiz uchun atalgan pasta personal yoshlarimiz uchun atalgan shirin taom tortlar tort kesish marosimiga navbat beramiz. Ajoyib sozlar, sozlar bilan qabul. Surajiddin. Suraj. Omadingiz bersin uka. Qo'shganing bilan qo'shaman deydi. Rahmat. Besalom tasvirlari tekshirdi, tekshirdi. Rahmat. Surajiddin. Aziz, aziz ukam Aziz ukam tabriklayman dedi qardoshlaringiz. Boshliqlar oldida do'st bilan omad uying gar bo'lsa vayrona ham. Suraj, gar do'st qadam bosmas ekan vayronadir koshonang ham. Marhamat. Baxtli bo'lgin Suroj. Желаю самого лучшего, говорит. Слышь, слышь, братишка, Taqdir tishim, qo'ling uzoq bering. Suraj. Singling Chavruz davramizga kelasiz singlim, ha, omadingiz bersin. Opam bo'lsa qoshlarimni silagan, har doim nuru dunyom taratgan. Otam bo'lsa duolarni o'qigan, onam bo'lsa yonimda turgan. Sevgan yorim har doim ta'min aylagan. Bu dunyoda yig'layman, chunki farzandman. Har kimga qadrdonu omadli yigitman degan ekan asaldan xalqimiz. Surajiddin kelinimiz Orzugul avvalambor Safar akami hamda Shukur akamni tabriklab qo'yaman. Shukur akam kamerachilar Shukur akamga, Safar akamga alangali salom. Kelin muborak bo'lsin, kuyov muborak bo'lsin deymiz. Omadlarini bersin, qo'shningiz bilan qo'sha qaranglar. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Opangizdan ikki kalom shirin so'zlar eshitamiz. Marhamat. Dilafruz, Dilafruz, Dilafruz. Dilnozaxon. Baxtli bo'linglar, hech qachon urushmanglar. Urushmanglar, ko'ringlar o'zi, bir yilda ikki to'y qilmoqni qo'rqmas. Ular urushmanglar. Hamisha baxtli bo'linglar, ular sog' bo'lsin. Xatar, xatar keladi, xatar. Rahmat. Endi Suraj mana shunaqa bir ko'yna shahar bachalar bormi? Bemaza oshnalar. Yo, bemaza deganda puli ko'p, ya bemaza deymiz biz eshak shaharcha aytganda. Shu ukalarimiz bitta живой aytib bering dedi. Endi muzikasiz aytib beramiz. Salom senga eng go'zal shahar uka. Ona makon san karkin. Qayerlarda yursam o'tirsan. Quchog'ingga keladi aytgan Amudaryo bo'yida o'tirib dam olamiz. Senga tomosha qilib, ko'rib hayron qolamiz. Bir tomonda aeroport, bu tomon kirpich zavod, o'rtada yashnab ko'rinar mening eski shaharim, mening Karkin shaharim. Qarsak chalamiz. Shaharlik, ukajonim. Kelinglar. Gorka! Gorka dedilar endi. Gorka! Все вместе. Gorka! Omadinglar bersin. Davom etamiz. She'rda do'stimiz ham ikki kalom shirin so'zlar bilan kelgan Do'stimizdan eshitamiz. Boshqa. Buyurun, bereketli. Köp sag boluň, gardaşymyz, Şöwket dostumyz, Surajiddin dostum, toýlar mübärek bolsun. Elmydama şu Arzugül gelinimiz bilen bagtly ýaşa, tagtly ýaşa. Şu elmydama ýöretjek ýollarymyz ak maýaň ýoly dek owadan bolsun, bahar bägül ýaly seçilip dursun. Ilki bilenem mähriban ildeşler şu günki owadan ýaşlarymyzyň bagyt toýunyň öňüsyrasynda gutlajagymyz Bütin dünýäni bezeýän bägüller, elbetde bägüle meňzeş. Çynar boýly gyzlarymyz, gelinlerimiz, enelerimiz, apalarymyz, ejelerimiz, uýalarymyzyň bu günki sekizinji martyny gutlaýas mähriban ildeşler ähli sungat kärdeşlerimiziň adyndan ynha Şadan bagşymyz Kabuljan bagşymyz şeýle hem kärdeşlerimiz wideo operatorlarymyzyň adyndan gelin-gyzlarymyzyň Elmydama ýüzleri gülüp dursun. Baýramlaryňyz mübärek bolsun. Mähriban gelin-gyzlar üçin ýigitlerimiz bir çapak çalalyň gyzlarymyz gelinlerimiz üçin. Berekella çapak çalanlar ömrüňiz uzak bolsun. Çalmadyklar olaňkydanam beýik bolsun. Owadan ýaşlarymyz. Elmydama gülüp geziň mähriban ildeşler. Şu günki toý dabaramyzda emet owadan ýaşlarymyzyňka Surajiddin dostumyzdyr, Arzygül gelnimiz. Ýalňyz gelnejemiziň mähriban ojagynda uly toý toýlanyp otyr. Elbetde ýaşlarymyzyň bu günki boýlaryna, toýlaryna guwanmak nesip etsin.